Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sanly video argatnaşy arkaly Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Oňa bolatlaryň Aşgabat şäheriniň häkimleri çagyrly. Mejlisiň dowamyny milli ykdysadyýetimiň pudoklarynyň geçen 10 aýyň dowamyny ýerine ýetiren işleriň jemlenli. İçeri ve daşları siyasetinin beyleki mümkün meselelerini ararlı. Şol wadipeleriniň çözülmegi yurdumyzyň awadançylygyny üpçün etmäge gönükdirlenir. Salam, hormatly Minister Kabinetining agalary. Salam, hormatly adamlar. Biz şu Minister Kabinetining giňişleýin mejlisini geçirýäris. Mejlisde şu 10 aýyna ykdysadyýetimiň pudoklaryny alyp baran işlerini jemler. Söyleme, mehman halkymyzyň awadançylygyny üpçün etmäge gönükdirlen döwletiň içeri we daşary siýasatyna degişik käwr meselelere maslahatlaşar. Şu geçen 10 aýda edilen işlerin netijelerini maslahatlaşmak sebäpli biz Minister Kabinetining giňişleýin mejlisine welaýatlaryň hem Aşgabat şäheriniň häkimlerini çagyrdy. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşy arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Urad Geldiýewe söz berdi. Vice-premier hatabatyny yurdumyzyň edermen paýtaşlarynyň agaltyn taýýarlamak baradaky şertnamalaryň boşnamany ýerine ýetirenligi baradaky hoş habardan başlady. Şeýlekem yurdumyzda buğday ekşi üstünlükli tamamlandy. Geljek ýylyň hasyl üçin 690 000 hektar meýdana däne kildi. Şu günleri Agritienkanyň kadyryna laýyklykda buğday eklen meýdanlarda ýygyk işler geçirilýär. Şonuň bilen birlikde gowuçanyň galan hasylyny ýetkisi ýygnap almak üçin zerur işler dowam edýär. Vice-premier şu ýylyň 10 aýynyň jemleri boýunça güýdügçiге diýen pudoklaryna alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat bermek bilen owagyjyk toplum boýunça öňümçüň umum mukdarynyň ýerine ýetiren işleriň ösüşiniň 2019-njy ýylyň degişi döwür bilen deňişdirlerine 104,12 göterme deň bolandygyny aýtdy. Şunda owagyjylyk we daşky şow goramak ministrligi boýunça bir görkezji 104 göterme, suwgaçylygy baradaky döwlet komiteti boýunça 105,19 göterme, Türkmenatlary döwlet birleşigi boýunça 103,5 göterme deň boldy. Maýy goýum terişlerini özleşdirmek meýilnamasy 137 göterme ýerine getirildi. Akyl vilayatynyň Akbuğda etrawynaky Nowruz ýaýlasynda geçiriljek Ähkalyk Baýak mektebi hemde däp bolşýaly noýabr aýynyň 2-nji ýekşenmesinde bellenýän hasyl toýum nazibetli geçiriljek dawarlara görülýän taýýarlyk barada hem hatabat berildi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp şeýle diýdi. Hormatly adamlar, men paýta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň boşnamanyň üstünlükli ýerine ýetirmek bilen ýurdumyzyň merdany altyn usatlaryny şeýlemek ozuk hem işgärlerini tüýsürekden gutdaýar. O hem rehmetkeşleriniň berk jan sağlyk maşala wadançylygy benim yurdumyň adyk borçalygyny berkitmek ugrunda alyp baran tutanýarlar işlerine geljekden ul üstünlükleri arzuw edýär. Hormatly Minister Kabinetining agalary, häzir men rehmetden tapawutlyk ýokary netijeler gazanyp owagyjylyk işgärlerini döwlet fiýallary bilen fiýallamak barada hem fermanada gol çekse. Orada ekologiýa meseleleri hemişe de bizim daşarym içeri siýasatyny öğrenmek mümkin. Ugry bolup durýar, halkara gurumlaryň hyzmatdaşlykda biz şeýle meseleler bilen bagly köp sanly başlangyçlary öňe sürýär. Şoň orada şenme ony ýurdumyzy bagy osanlyga öwürmek, ýagny bagy ekmek boýunça ekologiýa çäresini geçirmeli. Hem häzirden geljek bilen taýýarlyk bolup başlanýar. Şoň üçin hem gowy hem hasyl almak üçin ähli agritýan hem çäreler öz wagtyny we ýokary hili geçirmeli. Suwdan peýdalamak hem meselelerini aýratyn üns bermeli.
Siz qarağın təkrarını amala aşılmaq hem güdüğünü tutulan ekologiya tasamadan hem tiyirak durmuşa geçirilmeli. Şeylen ilatı göp, bakça, önümler bilen bolulunu üçün etmek, teyada iladış kanunları kurmak hem meseleleri de seyretmeli. Hasıl toyunu yukarı derecede geçirmeli hem o hasılan o hem rehmet geçlerini fiil alamalı. Ola verilir. Ne men size ertir günün ikinci yarımında o hocalık understanding meclisler dağına münasip olan o hocalık işgallerine devlet silalarını koşulmak davalarını geçirmeye tavsiye yani. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Müşrikov şu ýylyň 10 aýynda ýurdumyzyň makroiqtisady görkezleriniň ýagdaýy barada hatabat berdi. Hatabat döwründe jemi içerki önüm 5,18 götermerdi. Şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda 2019-njy ýylyň degişi döwrü bilen deňeşdirilende jemi öndürilen önüm 4,11 göterim köpeldi. Hatabat döwründe beýlik satuw harit dolanşygy geçeniň degişi döwrüne garanyňda 18,19 göterim ýokalandy. Şu ýylyň geçen 10 aýynyň jemleri boýunça döwlet büdjetiniň girdeji bölegi 109,10 köterim, çykdaji bölegi bolsa 87,14 köterim ýerine getirildi. 10 aýyň netijeleri boýunça ýurdumyzyň iri we orta kärhanlaryna ortaça aýlyk rehmet haky geçeniň degişi döwrüne görä 10,13 köterim köpeldi. Maliýeleşdirmeň ähli çeşmeleriniň hasabyna özleşdirilen düýpli maýy goýumlarynyň maksady 25 milliard manata deň boldy. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň owalyň şäherçileň, etraplardaky şäherleň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş turmuş şertlerini özgertmek boýunça 2020-nji ýyla çende urçyn rejelerin görnüşdäki milli maksatnamasyna kefiýetlenen işleriň ýerine getirilişi barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vice-premieriň gödäwçi diýen gomlarynyň idaralarynyň işini döwrüň taraplarına laýyklykda guramagyň wajypdygyny belledi. Milli liderimiz ýurdumyzyň eger tuly ykdysady kuwatynyň netije peýdalanmagynyň türkmenistanlaryň awadan durmuşyny üpçün etmäge ýardam etmeligini belläp, hudutsuzlaşdyrmak we tenagatlaşdyrmak, sany ulgama geçmek, daşy ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri özümizi öndürmek işlerini işeňleşdirmegiň zerurdygyny belledi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz kabul edilen maksatnamalaryň ýerine getirilişini düýpli seljermegiň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyza bellenlen meýilnamalary gysga möhletde ýerine getirmek üçin bar bolan mümkinçilikleriň ählisinden işeň peýdalanmagyň möhümdigini belledi. Hormatly prezidentime de vice-premierleriň ählisi bilen bilelikde geljek ýylda ýurdumyzda ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny taýýarlamagy çaltandyrmagy, ýerine getirilmeli işleriň ileri turýan urlarynyň hataryny görkezdi. Bu maksatnama ygtybarly maýy goýumlaryna esaslanmalydyr. Şonuň bilen baglykda resmi namany ýakyn wagtda işläp taýýarlamak tapşyryldy. Döwlet başlarymyz bir aýyň dowamyna 2020-nji 2025-nji ýyllarda döwletiň gatnaşmagynaky kärhanlary dolandyrmak we özgertmek strategiýasyny tasdiklamaga bermegi we Türkmenistanyň meclisi bilen birlikde hususlaşdyrmak hakynaky kanunlarymyzy täzelemegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Merýedow neft gaz senagatyny 2030-njy ýyla çende urçyn ösdürmegiň maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini, gödäwçi diýen gomlaryny 10 aýda alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Geçen 10 aýda neftin gaz kondensaty bilen çykarylyşy boýunça meýilnamanyň 101 göterim, nefti gaýtan işlemek meýilnamasynyň 102,14 göterim, benzin öndürmek boýunça meýilnamanyň 107,5 göterim, dizel ýalňyzyny öndürmek baradaky meýilnamanyň 106,14 göterim, tebigy we ugurdaş gaz çykarmak baradaky meýilnamanyň 100,11 göterim, mawy ýalňyzyny eksport etmek boýunça meýilnamanyň 100,12 göterim, maýy goýumlary özleşdirmek baradaky meýilnamanyň 106,12 ýerine getirilenligi habar berildi. Tuğuklandırılan gaz önümçülüğünün ötüşü geçenliğin değişti döwrülen deňeşdirilenine 123,16 göterme barabar boldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýalňyç energetika toplamynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmegiň hemde döwre wagtlaşdyrmagyň möhümdigini aýtdy. Milli liderimiz puwdukda öndürilýän önümleriň we tebii gazyň eksportynyň artdyrylmagy, zawodlaryň kuwatlyklarynyň doly ulanmagy boýunça anyk çäreleriň görülmeligini belledi. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirişiniň gurulşygyny şartlandyrmagy, şeýlekem uglewodorod çegmalyny gaýtadan işleýän täze desgalary gurmaga degişli tapşyryklar berildi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz ýalňyç energetika toplamynyň işleriň ýagdaýyny giňişleýin seljermegi tapşyrdy.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Üwedow ulug we kommunikasiýa toplumyna degişli pugdoklaryň dolanyş edalar tarapyndan şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwründe olar öňümçük beýnamasyny 118,14 götürüm ýerine getirdiler. Türkmen Avtomobil Agentligi boýunça öziş 101,18 götürme, Türkmen Demir Ýolları Agentligi boýunça 112,16 götürme, Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentligi boýunça 112,19 götürme deňmelli. Türkmen Howa Ýolları Agentligi boýunça da hatabat döwründe degişli işler alınıp barly. Avtomobil, demir ýol, howa hemde deňiz ulaglary arkaly ýük taşamak we ýolajy gatnatmak boýunça meýilnama degişlikde 111,16 götürme we 100,16 götürme deňmelli. Türkmen Aragatnaşyk Agentligi boýunça öziş 108,5 götürme etdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ulug ulgamyň milli ykdysadyetimiziň ýüren möhüm pugdoklarynyň berdigini, özüşlerimiziň bu ulgamyň işi bilen aýrylmaz baglanşyklygyny bellädi. Ykdysadyetimizi sany ulgama geçirmek döwlet ýasatynyň ileri turýan oglarynyň bir hökümine kefitlenildi. Munyň özi ykdysadyetimiziň hemde häzirki zaman jemgyýetimiziň talaplaryny kanagatlandyrmagy mümkinçilik berer diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hormatly prezidentimiz degişli orada alınıp balyan işleri kämilleşdirmegiň, pugdoklary döwre barplaşdyrmagyň wajypdygyny öňe çekip, vice-premieri sany ulgama geçmek boýunça taslamalary amala aşyrmagy, çaltlandyrmagy hemde onuň üpçünçilik ulgamyny ösdirmäge aýratyn üns bermek babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durduliýew şu ýylyň 10 aýyna gödäwçige diýen pugdoklaryna alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda gurulşyk senagat toplumyna ýönem öndürmek we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça bellenlen meýilnama 116,12 götürüm ýerine ýetirilip, öziş 122,11 götürme barabar boldy. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi boýunça ýylyň başyndan bäri amala aşylan işler boýunça meýilnama 109,18 götürüm ýerine ýetirilip, 108,12 götürüm ösiş kazandy. Senagat we gurulşyk öňümçigi ministrligi boýunça hatabat döwründe öňdürilen öňümleriň hemde ýerine getirilen işleriň meýilnamasy 104 götürüm berja edildi. Öziş 107,18 götürme deňmelli. Energetika ministrligi boýunça şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda öňüm öňdürişiniň ýerine getirilen işleriň we hyzmatlaryň ösüşi 132,16 götürme deň bolup, meýilnama 118,17 götürüm ýerine getirildi. Hatabat döwründe elektrik energiýasyny öndürmek boýunça meýilnama 106,11 götürüm ýerine getirilip, 118,18 götürüm ösüş kazandy. Şu ýylyň 10 aýynda Türkmen Hemýe Döwlet Kançeriniň tarapyndan öňüm öndürmek we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça meýilnama 131,13 götürüm ýerine getirildi. Öziş 156,5 götürme barabar boldy. Aşgabat şäheriniň häkimligi tarapyndan hatabat döwründe ýerine getirilen işler hemde hyzmatlar boýunça meýilnama 114 götürüm berja edildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vice-premieri gurulşyk toplumyna özgertmeleri gysga wagtda amala aşyrmagy, bugurdan derur bolan hünärmenler taýýarlamagy, toplumyň kärhanalarynyň ýagdaýyny seljermek işlerini çaltlandyrmagy taşyrdy. Milli liderimiz bu kärhanalary döwrewap ýagdaýa getirmek boýunça teklipler bermek ýa-da hususlaşdyrmak barada aýratyn görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz täze iş ornlaryny döretmek, sany ulgama geçmek, gurulşyk serişlerini öňdürmek boýunça da degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gylyjew geçen 10 aýda gödäwçige diýen söwda we dokma pugdoklaryna şeýlegem telekeçik ulgamyna alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Söwda we daşary ykdysady aratnaşyklar ministrligi boýunça hatabat döwrüne harit dolanşygynyň mukdarynyň ösüşi geçenliň degişli döwürlen deňişdirlerine 108,16 götürme barabar bolup, öňüm öndürmek boýunça 107 götürüm ösüş kazandy. Dokman senagaty ministrleriniň kärhanlar tarapyndan çykarylan öňümleriň şol sanyna paýta ýüpliginiň we nahmatalyň öňümçiginiň mukdary degişlikde 104 götürme we 101,12 götürme, tikin hemde öňme öňümleriniň çykaryşynyň möçeri 117,14 götürme, göň öňümleriniň çykaryşynyň möçeri 103,12 götürme deň boldy. Türkmen Hali Döwlet Birleşigi boýunça öňüm öndürmek meýilnamasy 111,18 götürüm ýerine getirildi. Döwlet Garyçygymal birjas tarapyndan ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda birja söwdalarynyň 230 versi geçirilip 23,060 şertnama baglaşyldy. Söwda senagatdary boýunça amala aşylan işleriň ösüşi 107,11 götürme barabar boldy. Hatabat döwründe sergileriň 5-ti hemde video aragatnaşyk arkaly maslahatlaryň 25-ti geçirildi. Senagatçylar we telekeçe birleşmesi boýunça hatabat döwründe senagat öňümleriniň öňürüşiň mukdary 133 götürüm, obagçylyk we azyk öňümleriniň möçeri 110,12 götürüm ýokalandy.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ilatyň sarp edýän haritlarynyň öndürilýän möçlerini artdyrmak boýunça işleri mundan meýläkde dowam etmegi tapşyryp, bu babatda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz telekeçik buğdogyny ösürmegi höwetlendirmek maksady bilen ykdysadyň hususy bölегini döwlet tarapyndan gollamak bilen baglanyşly şäherleri taýýarlamak taşyrdy. Hormat prezidentime de gyş mewsiminiň golaýlap gelýändigine, şunuň bilen baglykda bazarlarymyzyň we dükanlarymyzyň aýratynda bayramçyk günleri dürli ölümler bilen bolýan üpsün edilmegini hemişe gözegçilikde saklamagyň möhümdigini belläp, bu babatda anyk taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiň alyp barýan işleriniň dip günlerini ýoklandyrmagy taşyryp, olara geljekde de gollaw berilejekdigini belledi. Şunun bilen bir katarda milli liderimiz obagçylyk ölümlerini öndürýän hususy obagçylyk firmalarynyň işlerini işeňleşdirmek barada degişli görkezmeler berdi. Yurdumuzda öndürilýän ölümleriň daşary ýurtlara iberilýän möçlerini artdyrmak bilen baglanşyk wezipeleri çekip, hormatly prezidentimiz täze ýokary öňürjükli enjamlar we innowasion tehnologiýalar bilen üpsün edilen hemde aýry-aýry pudoklary ösürmek meselelerini çözüp bilýän iri tehnolog kompaniýalaryň döredilmeligini belledi we bu wagtda vice-premieri taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow gözegçi edýän gomunda Türkmenistan bitaraplygyň mekany şygary bilen geçýän şu ýylyň 10 aýyna alınıp baran işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabar putulandyrmak boýunça işleriň dowam edenligi bellenildi. Video aragatnaş arkaly halkary ähmetli şäherler geçirildi. Hemde iki tarap bilen hyzmatdaşlyk etmek hakynda daşary ýurt döwlet idaralarynyň arasynda diplomatik ýollar arkaly bir näçe resmi namalaryň taslamalary işlenip taýýarlandy. Medeniyet ulgamynyň idaralarynyň şol sany muzeýleriň işine sanly ulgamy ornaşdyrmak, olara virtual täýagat ýoly goýmak boýunça degişli işler alınıp barly. Hatabat döwründe Türkmen döwlet nişriýat gullugy boýunça harit öndürmeň meýilnamasy 106,9 göterim ýerine getirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, medeniyet ulgamynyň idaralarynyň hemde köpçülikliň habar beriş serişleriniň işini ýygydarly kämilleşdirmegiň, olaryň işine sanly tehnologiýalary işeň ornaşdyrmagyň, ýokary hünärli işgärleri taýýarlamagyň wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyz milli telewizioniýanyň işine öňe çekip, tele ýaýrymlary maglumat jurnalistikasynyň iň täze nusxalary bilen üpsün etmegiň, gepleşikleri bermegiň hilini gowlandyrymagyň, hemde tomaraçylary gyzyklandyryp biljek täze gepleşikleri taýýarlamagyň möhümdigini belledi. Hormatly prezidentimiz şeýlekem tutuş dünýäde türkmen halkynyň ruhy gymmatlyklaryny, şanly taryhyny hemde häzirki döwürde gadanýan üstünliklerini wagt etmek boýunça işleri işeňleşdirmegiň zerurdygyny aýtdy. Şunun bilen baglykda milli liderimiz Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň şanly 25 ýylyk nasibetli dawarlara taýýarlyk görmäge we geçirmäge tele radio ýaýlymlarda Türkmenistanyň bitaraplyk hukuk ýagdaýynyň uly ähmetini tutuş dünýäde wagt edýän, garaşsyz hemişelik bitarap watanymyzy wasp edýän çoň many mazmunly gepleşikleri teatrlarda täze sahna oýunlaryny döretmäge aýratyn üns bermegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz baky bitaraplygynyň şanly senesine hemde täze ýyl bayramçylygyna ýokary guramaçyk derejesinde taýýarlyk görmegiň, ähli wilayet merkezlerine, owalarda, şäherlerde bayramçyk dawarlaryny hemde konsertleri geçirmegiň zerurdygyny aýdyp, vice-premieri hemde häkimlere degişli taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz meclisiň başynda Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetine döwrewap enjamlary satyn almak hakyndaky karary gol çekip resminamany elektron resminama duran arkaly vice-premieri iýerdi. Hemde resminamadan gelip çykan wezipeleri ýerine ýetirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazyw gözegçi edýän bilim, saglyk goraş, alim we sport ulgamlaryna şu ýylyň 10 aýyna alınıp baran işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Milli liderimiziň ýol başlygyna işlenip taýýarlanan maksatnama laýyklykda 12 ýyllyk umumy orta bilime geçmek, sanly bilim ulgamyny ösürmek hemde daşary ýurt dillerini okutmak boýunça işler dowam etdi. Okuk kitaplarynyň we gollanmalarynyň 133 görnüşini işledildi. Hatabat döwründe mektep okuwçylary we talipleri halkara internet ders bäsleşiklerine üstünlikli çykyş edip, dürli derejedäki medallaryň hemde diplomlaryň ençemesiniň eýeleri boldylar. Şu ýylyň 10 aýynda Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasy tarapyndan alymy we tehnologiýalaryň ilerletýän ýanygylary boýunça almy işler seljerildi. Ol ýazmalaryň 890 seredilip, olaryň 869-sy makullandy. Oýlap tapşylaryň 5-sine patent alındy. Innovasiýa tehnologiýalarynyň 4-si öňümçi ornaşdyryldy. Türkmenistanyň alymy ulgamyny 2020-2025 ýyllarda sanly ulgama geçirmek maksatnamasy hemde Türkmenistanyň himiýa ilmini we tehnologiýalaryny toplumlaryň ösdürmegiň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasy kabul edildi.
Ilimlar günüm nasibetli online görünüşünde bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne ilim, teknika we innowasion tehnologiýalary atly halkara ilim maslahaty geçirildi. Vice-premier sağlyk goraş ulgamyny alınıp balyan işler bara daýdyp, Türkmenistanyň ilatynyň sagdyn imitlenmegi boýunça 2020-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamanyň kabul edilenligi bilen baglanşykly hasabat berdi. Türkmen hünärmenleri halkara ýaşlaryna çykyş etmek maksady bilen türgenleşmek işlerini dowam edýärler. Biziň milli ýygyny toparmaz 32-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryna taýýarlyk görmek üçin Olimpiýa şäherçigine sportyň 7 görnüşi boýunça türgenleşýärler. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk derejesiniň 25 ýylyk münasibetli sportyň awtomobil görnüşi boýunça ýurdumyzyň birinjiligini almak uğruna ýarış geçirildi. Hasabat döwrüne içerki ýarışlaryň 65-ti hemde köpçülikliň sport şäherleriniň 58-si geçirildi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, giňirimli özgertmeleri amala aşyrmak maksatnamasyna laýyklykda ilim, bilim, sağlyk goraş we sport ulgamlarynyň ähli basgançaklarynyň maddi enjamlaryň hemde ilmi usuliýet binýadyny mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça amala aşyrýan işleri güýçlendirmek tapşyrdy. Döwlet başçylarymyza beýik puwdaklaryň öňünde tutanýarlyk bilen işlemeli köp meseleleriň durýanyny belläp, vice-premier beýik möhüm ulgamlaryň diskalarynyň gurulşynyň başyna hemde maddi enjamlaryň binýadynyň döwre baplaşdyryşyna bir gödäwçilik etmek tapşyrdy. Şeýlekem ilmi idaralary sany ulgama geçirmek boýunça görülýän ähli çäreleri güýçlendirmegiň, ýurdumyzyň orta we ýokary okuw mekdeplerine okuw işleriniň alınıp baryşynyň kämilleşdirilmegine aýratyn üns bermegiň zerurdygy bellenildi. Milli lidermede häzirki döwürde ýurdumyzyň ykdysadyetine başlanýan uly özgertmeleriň sany ulgama geçirilmeginiň tenagatlaşdyrylmagyň, elektron senagatynyň telekeçiligiň esaslarynyň halkara ölçeğlerine laýyklykda diýarymyzyň ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlarynyň hemme taraplaryň taýýarlykda bolmagyny talep edýänini belledi. Hemde bir wajyp ordak işleri güýçlendirmegi talep etdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meredov bitarap Türkmenistanyň daşar tiýatrogyny durmuşa geçirmek bilen baglykda Daşary işler ministrliginiň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Milli liderimiziň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek hemde ýöňde goýulan wezipeleri çözmek maksady bilen hasabat döwrüne degişli işler geçirildi. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiň 11-nji martda Azerbaýjan Respublikasyna resmi saparynyň bolanlygy hemde 17-nji sentýabrda Gazagystan Respublikasynyň premier ministriniň ýurdumyda iş saparyny amala aşanlygy bellenildi. Döwlet başçylarymyz şeýlekem göni video aragatnaşyk arkaly geçirilen duşuklaryň bir näçesine gatnaşdy. Birleşen Milletler Uramasnyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisine hemde demirgadyk ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça halkara forumuna gatnaşçylary video ýazgar arkaly ýüzlendi. Milli liderimiz Birleşen Milletler Uramasnyň baş sekretary hemde bir näçe döwletleriň ýol başçylary bilen telefon arkaly söhbetleşikler geçirdi. Olaryň başynda iki taraplaryň köp taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Hasabat döwrüne Daşary işler ministrliginiň bilen Türkmenistana daşary ýurt wekilletleriniň 40-sy geldi. Şol döwürde ýurdumyzyň wekilletleriniň 86-sy daşary ýurtlara iberildi. Göni video aragatnaşyk arkaly dünýä derejesindäki duşuklaryň 816-sy geçirildi. Türkmenistanyň halkara gatnaşyklarynyň hukuk binýadyny pugtyrandyrmak maksady bilen ýylyň dowamynda halkara resmi namalarynyň 92-sine gol çekildi. Daşary tiýatry idaralarynyň uğru boýunça gatnaşyklar ýygyderli häsiýetde eder. Ödara beýikli sowda ykdysady hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça işler ýygyderli amal aşyrylýar. Hasabat döwrüne iki taraplaryň hökümetary toparlarynyň we beýleki degişli düzümleriň mejlisleriniň bir näçesi geçirildi. Şonuň ýaly birlikdäki iş uğurlar forumlar geçirildi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, vice-premier Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň şanly 25 ýylyna gabatlanan maslahatlary we beýlik çäreleri taýýarlyk görülmegini üpçün etmek tapşyrdy. Döwlet başçylarymyz dünýädäki häzirki ýeňil bolmadyk ýagdaýy gödüňde tutup, geljek gelen halkara çäreleriniň, taparlaryň, geçiriljek halkara maslahatlarynyň duşuklarynyň, meýilnamalarynyň üstünde işlemegiň wajypdygyny belläp, bir meseleleriň ählisine şu ýylyň ahyryna garaljakdygyny aýtdy we borda degişli görkezmeler berdi. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedow ýurdumyzyň kanunçylygyny haýata kämilleşdirmek boýunça şu ýylyň 10 aýynda milli parlamentiň alyp baran işleriniň netijeleri barada maglumat berdi. Meclise ýurdumyzyň kanun çykaryşyny mundan meýlekde kämilleşdirmäge, demokratik kadrlary ösdürmäge, raýatlaryň hukuklaryny we kanuny bähwetlerini goramaga gönükdirilen täze kanunlary işläp taýýarlamak boýunça degişli işler durmuşa geçirilýär. Hasabat döwrüne milli parlamentiň maslahatlarynyň döwürsi geçirilip, olarda Türkmenistanyň kanunlarynyň 57-si hemde mejlisiň kararlarynyň 38-si kabul edildi.
bir resmi namalar siyasi gomy hemde döwletimiziň konstitusiýon esaslaryny kämilleşdirmäge, dürli gurlarda jemgyçlik gatnaşyklaryny kadaşdyrmaga, durmuş ykdysat siýasaty amala aşyrmaga, sany tehnologiýalary ornaşdyrmaga, beden terbiýe we sport ulgamynyň hukuk esaslaryny pogtralandyrmaga, daş gurşawy gorumaga hemde beýleki ulganlara gönükdirilenler. Meclisiň 2020-nji ýyl üçin kanun çykaryjyk işiniň meýilnamasyna laýyklykda iş toparyny täze kanunçylyk namalarynyň taslamalaryny taýýarlamak işleri dowam edýär. Şeýlekem hereket edýän kanunlara teljerme işleri iýdigderli geçirilýär. Kabul edilen kanunlaryň ýerine getirilmegini üpçün etmek maksady bilen kanunlardan gelip çykýan kadaşdyrjy hukuk namalaryny taýýarlamak boýunça degişi işler alınıp barlýar. Parlamentary gatnaşyklaryny ösdürmek hemde kanun çykaryjyk babatda dünýä tejribesini öwrenmek, awraýly halkara guramalar bilen hyzmatdaşyk ýeňeltmek maksadyna degişi işler amala aşyrylýar. Meclisiň deputatlary öz saýlaw okruklaryny iri jemgyçlik guramalar bilen birlikde idara kärhanlarda, daýhan birleşiklerini, okuw mekdeplerini, halk maslahatynyň kararlarynyň ähmiýeti, ýurdumyzda durmuşa geçirilen özgertmeler, milli ýöregellerimiz, diýip desurlarymyz bilen baglanyşykly wagt nesihat şäherlerine, maslahatlaryna gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz meclisiň halk maslahatynyň çözgütlerini durmuşa geçirmek, döwletimiziň durmuş ykdysady ösüşiniň mühim wezipelerini nazara almak bilen kämilleşdirilýän kadaşdyrjy hukuk bunyadyny pogtralandyrmak boýunça alyp barýan işiniň ýüren wajypdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz döwrüň käbir kanunçylyk namalarynyň kämilleşdirilmegini talep edýändigini çekip, Türkmenistanyň hususlaşdyrmak hakyna kanunyny muňa mysal getirdi. Milli liderimiz hususlaşdyrmak boýunça işleriň ilerledilmegine, orta we kiçi döwlet kärhanlaryny hususiýetçilige bermegin gurallaryny kesgitlemegin möhümdigini belläp, durmuş ykdysady özgertmeleri amala aşyrmagyň, şu we beýleki urlaryny kanunçylyk taýdan gollamagyň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz deputatlaryň öz ygtyýarlyklaryny netijeli durumça geçirmeginiň hemde ýedi watanymyzyň hemişelik bir taraplarynyň 25 ýylyna başlanýan çäherlere taýýarlyk görmäge we geçirmäge, ýaş nesli terbiýelemek işine, tagdyn durmuş ýelgelerini wagt etmäge işin gatnaşmaklarynyň zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýerlerde jemgyçlik bilen duşuklar dowam etmegiň, ýurdumyzda amala aşyrylýan giňerimli özgertmeleriň ähmiýetini düşündirmegiň möhümdigini belledi. Sanly video aragatna şarkı geçirilýän Ministrler Kabinetiniň Geňişleýän Mejlisinde soňra Aşgabat şäheriniň häkimi Glyjew Türkmenistanyň bir taraplarynyň 25 ýylyň nadibeti geçiriljek davrlara hemde şanly tena başlanýyp paýtagtymyzda täze gurulan desgalary ulanmaga bermäge görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Soňra Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow vilayatda şanly tenlere Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 25 ýylyna hemde hatyl toýuna taýýarlyk görmek hemde täze desgalary ulanmaga bermek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalif vilayatda ýöňde boljak şanly tenlere hususan hemişelik bir taraplarynyň şanly 25 ýylygy we hatyl bayramy münasibetli geçiriljek davrlara taýýarlyk görülüşi, şeýle hem ulanmaga beriljek desgalarda işleriň barşy barada hatabat berdi. Soňra Daşowut vilayatynyň häkimi Nazar Muradow göni video aragatnaşykda hatyl toýuna hemde watanymyzyň bir taraplarynyň 25 ýylyk münasibetli geçiriljek çäherlere görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şeýlekem Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliw bir karar watanymyzyň bir taraplarynyň 25 ýylyk münasibetli ulanmaga beriljek desgalarda işleriň barşy hemde däbe göre noýabr aýynyň 2-nji ýeşenmesinde bellenýän hatyl toýuna başlanyp geçiriljek bayramçyk çäherleriniň medeni maksatnamasy barada hatabat berdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anneberdiýew bir karar watanymyzyň baky bir taraplaryna eý bolmagynyň şanly 25 ýylygy hemde bu wakam nasibetli täze desgalary ulanmaga bermek boýunça geçiriljek çäherlere görülýän taýýarlyk, şeýlekem hatyl toýuny munasip garşylamak boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabatlar diňläp, ähli meýilleşdirilen çäreleriň guramaçylyky we ýokary derejede geçirilmeligine üns çekdi. Hormatly prezidentimiz baky bir taraplarynyň şanly 25 ýylygyny hemde babaday hanlarymyzyň tutunýarly ähmiýetiniň şanyna ullan tutulýan hatyl toýuny bayram etmäge taýýarlyk görmek boýunça anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz giňerimli durmuş ykdysady maksatnamalary amala aşyrmakda ilatyň munasip ýaşaýyş durmuş derejesini üpçün etmäge, ýurdumyzyň şäherleriniň we owlarynyň awadançylygynyň ýokarlandyrmagyna aýratyn ähmiýet berilýändigini belläp, mühim desgalaryň gurulşygyna bir gödekçi etmegi, olaryň öz wagtyna ulanmaga berilmek üçin ähli şertleri üpçün etmegi hemde açyş tawarlaryna ýokary derejede taýýarlyk görmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz sanly video aragatna şarkı geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisine gatnaşyra güzlenip şeýle diýdi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar, ýurdumyň ykdysadynyň näpurdyklaryny şu 10 aýyna amalaşan işleriniň netijeleri, bugün daşarym içeri siýasatymyň bir taraplyk
parakaçılık, tüyücülük, hoşnutlu, komşusuluk ve özara bekletdi. Hizmetdaşlık yürürlüğü esasında anlık hem barlayanlarını gorkadıyar. Biz iqtisadiyyatda önkü siyali yukarı ösüş deyip günlerini saklap gelýär. Kesiklerden tavsırlıktan hem çayaklarına halk huzurluğun ahlem podokluğun deniyali ölümsülüğün hem meşgullar arttı. Rahmet haklarının pensiyaların hem devlet kömek hem pulların meşgulluğu yukarılandırıldı. Köp sany ölümsülük hem durmuş maksatlı deshalar hem ulanmağa berildi. Häzirki döwürni bizden iqtisadiýatyň sağlaşykdy işini bozman, onun hem ösüşini işçileşdirmek hem de dünýä iqtisadiýatynda bolup geçen hem ütköşmelere garamazdan öňde goýulan wazipaň ýerine ýetirmegi gadamlyk üçin gysgaly çägri görmegi talap edýär. Bizim öňümizde şu ýyl gadamdan ösüş hem depinmeli saklap kalmak hem de gelecek ýyla onu hem hassa arttırmak hem vazifesi durýar. Ýylyň hem tamamlanmagy bolsa bir ýarym ay galy, näşoňa da şulen gowy netijeler bilen üstünlükli jemlemek hem de 2021-nji ýyl hem gowy netijeler bilen garşylamak üçin hem biz galan wagtyň dowamyny köp meselelerim hem çözmeliler. Onuň üçin bir taraplyk bayramdan başlanan çägleri ýok derejede geçirmeliler. Men size mehriban vatanymyň güllä hem mesleğine ahlasly zähmet çekip hem uluslararası galanan hem münasip raýatlanmaly döwlet hem asylar bilen ýani täze ýübiley medalyny asylamak barada tekliplerini bermegi tavsiýa. Hormatly Mr. Kabinetiň agzalary, hormatly adamlar, şonuň bilen biz Mr. Kabinetiň giňişleri mezgitini geçirip oturýar. Men sizin ähliňe berk jan sağlyk maşallah danşylaýyn. Bir karawatamyň güllä we mesleğini alyp barýan işçiňizde ol üstünlikleri arzu edýär. Sag bolun. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamasy bilen tanış edýäs. Çele rajaýymlaryň alyp barýan işleriniň hilini ýokurlandyrmak, tekniki biniýadyny berkitmek we döwrwab çele raja enjamlaryny satyn almak maksudy bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýaklykdy. Türkmenistanyň telewizsiýa, raja gepleşikleri we kinematografiýa bardaky döwlet komitetiňe döwrwab çele raja enjamlaryny satyn almak, gurnamak we ulanşy girdmek bardy Birleşen Arap Emirlikleriňki Sony Middle East and Africa FZ kompaniýasy Ýaponiýa bilen şertnama baglaşmaga ygtyýar berildi. Häzir sizi hormatly prezidentimiň adyna gelen gutlaw bilen tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň Ali Hazretiňiz Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli siziň Ali Hazretiňizde iň mähirli gutlawlarym iýermek, dostlukly türkmen halkyna bolsa rowançlyk, öňögdüşlik hemde awadançylyk bardaky iň gowy arzuwlarymy ýollamak menne buýsanç duýgusyny öredýär. Iki ýurdun halklarynyň bäkbidine ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmäge hemişe taýlanýan marada siziň Ali Hazretiňizi ynandyrmak isleýän. Jenap prezident, gadarly doganym. Size tüýsürekden hormat goýan mardaky ynandyrmalarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Muhammed Uld Sheikh Gazwani, Mavritaniya İslam Respublikasynyň prezidenti. Hormatly prezidentimiň daýhanlarymyzda ähli wagtlarda berýän kömekdir gollawlarynyň ýerlikli peýdalanýan ýurdumyzyň paýtaşlary Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýelip atlandyrylan 2020-nji ýyly gowunurjy zähmet üstünliklerini wesleýärler. Döwletimizde giňden toýlanjak hasyl toýunyň öňýanyna ýurdumyzyň Balkan, Daşawuz, Lewap welaýatlarynyň edermen paýtaşlary paýta öndürmek boýunça şu ýyl üçin bellilen şertnamalaryň tapşyryklaryny üstünlikli berjä edip, ajaýyp zähmet ýeňişini gazanlar. Balkan welaýatynyň edermen bawdaýhanlarym ýetip gelýän hasyl toýunyň öň sirasini paýta taýýarlamaň meýilnamasyny üstünlikli berjä edip, ajaýyp zähmet ýeňişini gazanlar. Olar baky beýtaraplymyzyň şöhratly 20 ýyllyk bayramynyň uly dawarlary, şanly wakalary wesenýän Türkmenistan beýtaraplymyň mekan ýylyny zähmet çekmeň asylly nusgasyny görkezip, Watan Habarlaryň agaltyn harmanynyň beýgelmegine münasip goşunutlaryny oşdylar.
Balkanlı babydayxanlaryň döwleti paty tawşyrmakda gadanan zähmet üstünliklerini welaýatyň etraplaryň daýhan birleşikleriniň tejribelik ýarnyşlary hasam sallamly goşup goşdular. Ahryman arkadamyzyň şafa wady bolan kuwatly kampaniýalary bolsa welaýatyň mehanizatorlarynyň paty ýygyny mewsiminde önürjülükli işlemeklerini, agaltynyň bitkinlik hasylyny arasy we isripsiz ýygnamaklaryny ygtybarly şertler döretdi. Jogapkärli mewsimiň dowamyny paty ýygyna gatnaşjylar ähli tarapdan aladalar bilen gurşalyp alny. Ýergelen aýsak welaýatyň medeniýet we synyw saatlardyr çeper howasçyňlary bu jogapkärli mewsimiň bütün dowamyny hasyrly pelleriň golaýlaryny meýdan düşürgelerini günortan hareketme wagtyny patyçylaryň arasynda bolup armasyny ýetirip durdular. Şol çäýlerde hormat prezidentimiň owa huzurlugyny ösdürmek, daýhanlaryň ýokary önümçilik netijelerini gadanmaklaryny üpsün etmek babatda himayet gollawlarynyň öz bol miwesini eçilýänligi aýratyn noktalyp, şeýle taýsir taglary üçin gahryman arkadamyzyň adyna hoşalyklar beýan edildi. Ýygnalan agaltyn hasylynyň welaýatyň dokma senat pudugyny değişdi kärhanlarda taýýarlyk harit görnüşine getirilip başlanmagam aýratyn bellenmäň münasipdir. Gunwatar Sewitin hasyl saatlarynyň paty taýýarlamakda gadanan ýokary zähmet üstünlikleriniň şanyny welaýat derejesinde Serdar Şakarnaki paty arasalaýjy kärhanasyna geçirilen aýdym sally bayramçylyk çäresem juda belentden tutuldy. Bu ýerde guralan milli mirasymyzyň şöhratly geçmişinden we täze döwrwap öwüşgünler wetdinen şu günden gurrun berýän amal haşamsyň otunyň owa hyjylyk dokma senat önümleriniň sergilerim dabara gatnaşjylarda uly täsirler galdyrdy. Dabaranyň dowamyna zähmet ýeňişiniň gadanmagyna münasip goşun öňde barjy patyçylara, mehanizatorlara, owa hyjylyk işgärlerini hormat prezidentimiň adynyň gymmat bahaly sowgatlarym dabaraly ýagdaýda owşurly. Balkan welaýatynyň edermen patyçylarynyň gadanan gowunlarjy zähmet ýeňişi münasibetli. Balkan welaýaty häkimligine geçirilen dawarlamasygadym ýokary işçiňligi wetsendi. Maslahatda çykdy denler berqarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni, ýurdumyzyň ähli ulgamlar bilen birlikde owa hyjylyk toplumyny düýpleşişleri eden parasatly milli liderimize tüýsürekden çykýan eksirmet hoşallyklar aýdyldy. Belenç joşkuny wetsenen maslahatyň dowamyny öňde barjy hasyl saatlaryna, mehanizatorlara, owa hyjylyk işgärlerini hormat prezidentimiň adynyň sowgatlarym dawaraly ýagdaýda owşurly. Şeýle-de dawaranyň ahyry döwrwap aýdym sallara ulaşdy. Daşary welaýatynyň paýtaçylary döwlete paýta tawşyrmagyň şertnamanyň boşnamasyny artyk bilen berza etdiler. Bol hasyly kemaly getirmegiň möhüm şerti bolan agrateniýek çäýler öz wagtyny we ýokary hili geçirli. Aňartyny bertine göz ýetmeýän gowaça meýdanlar ýerteger bilen aýratyn owadan görnýär. Hemde her bir adamyň gowunç buýsanjyny artdyrýar. Yetiştirilen agaltyn hasyly Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýalynyň rızgal bereketiniň güwäsi bolup gowunlar galkynlarýar. Şu mewsimde ýokary hyjy bilen zähmet çekýän paýtaçylary meden taýdan hyzmat etmek işleri de gowunaja ýola goýly. Günorta hareketmede ýanglanýan aýdymdyr saatlar joşuny çykyşlar paýtaçylary täze zähmet üstünlikleri oklanyrdy. Meýdan şöhrelerde ýaýwanlandyrylan giň gowruny serilerim aýratyn täsirligi bilen zähmet adamlarynyň buýsançlaryny artdyrýar. Welaýatda bar bolan paýta rasalaýjy kärhanalaryň we olaryň bölümleriniň ählisini, şu ýylyň paýta hasylyny kabul etmek işleri ýokary goramaçylyk derejesinde anyp barly. Welaýatyň dokma toplumlaryny anyp barlayan maksada okuny işlerim ýürüte bellenmäge degişirler. Welaýatyň paýtaçylarynyň gadanan zähmet ýeňişi münasibetli welaýat häkimligine maslahat geçirli. Çykyşlarda mehlaman akadamynyň owa özgertmeleri ýer-ýerler üçin döredýän giň mümkinçilikleri, owa adamlarynyň tutanyýaly zähmeti hemde gadanylan gowunlarjy üstünlik dogrusyny giň işleýän görüň edildi. Şu ýerde medeniýet we synyw saatlarynyň çykyşlaryna giň orun berli. Şol çykyşlar medeniýet işgärleriniň aýdynça saadanylaryň, tans we halk dörejilik toparlarynyň hasyl saatlarynyň zähmet ýeňişine ruhany gutlaw bolup ýanglandy. Könürgün jitrawna hormat prezidentimiň ak patasy bilen işe girdilen 40 000 tonna patany gaýtadan işlemäge mümkinçiligi bolan paýta rasalaýjy kärhanasynda ulan tutulan meden çykyşlar hasyl saatlarynyň zähmet ýeňişiniň wasyp bolup ýanglandy. Bu ýerde çykyş edenler zähmet üstünliginiň birleşen taglanyň netijesini bellediler. Hemde köp zähmet siňdirilip kemale getirilen paýta hasyny dol ýygnap aljakdyklaryny anyrdylar. Şu ýerde şertnamalaryň boşnamalaryny irki möhletde we has artyk bilen ýerine ýetiren paýtaçy ýeri-ýerlerine hormat prezidentimiň adynyň sowgatlar dawaraly ýagdaýda owşurly. Bu ýerde tanymal edimçiler, halk dörejilik we tansaporlar, ýaş ýerine ýetirjiler iň gowy çykyşlaryny hasyl saatlarynyň zähmet ýeňişine sowgat etdiler. Bu ýerde guralan giň gowrunmy sergem köp adamly boldy. Milli gymmatlyklarynyň dörli döwürlere we dörli ugurlara degişli önümleri, owa hoşalyk ulgam bilen baglanşyk gymmatlyklar, amaly haşam synywatynyň işleri, dokma kärhanalaryň önümleri hemde beýleki önümler çäre öz boşly ewüşgün çaýdy. Daşary welaýatynyň paýtasy ýerleri Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýalyna ajaýyp zähmet ýeňişini gadanyp, ýurdumyzda giňden dawarlanyrlan hasyl toýuny münasip zähmet sowgatlaryny garşylaýarlar.
Arkada prezidentimizin o ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasy ýokarlandyrmak, ene toprakdan bol hasyl almaklyk üçin döredip berýän ähli tarapdan şertleri paýtaçy babadaýhanlarymyzyň çekýän tutonýarly zähmeti netijesinde ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň hasyl usatlary Türkmenistan betaraplyk mekany ýylynda döwlete paýta taşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli berjä edip ajaýyp zähmet üstünligini gazandylar. Munyň özi Lewaply babadaýhanlaryň 130.000 hektar ýere gowy çekip, ondan 320.000 tonadan gowrak ýurdumyz üçin gymmatly çygymal bolan agaltyny Watan Habarlaryna taşyryp ajaýyp zähmet ýeňişini gazanandyklaryny aňladýar. Ýetişdirilen bol paýta hasylyny ýygnamaklygyň gyzgalyny döwründe Medeniyet we sonugy işgärleriniň meýdan düşürgelerini gysga wagtlyk günortanky ara kesmelerde ýygy-ýygydan käreneçi babadaýhanlaryň şoň ýaly işini usat mekanizatorlaryň armasyny ýetirip durmaklary, ýurdumyzda ýetilýän belen sepetler baradaky günnelik täzelikler bilen tanışdyrmaklary işleriň hasy ilerlemegine, hasyl usatlarynyň ruhlanyp zähmet çekmeklerine aýratyn itergi berdi. Dünýä ölümlerine gawat gelýän öňde barjy technikalar ornaşdyrylan döwrewap kärhanalarda hasyl usatlarynyň Watan Habarlaryna taşyran gowaçy hasylyny bökdönüşde kabul etmekde, şeýlede gaýtadan işlemekde netijeli işler alınıp barlýar. Welaýatyň usat paýtaçylarynyň döwlete paýta taşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny artygy bilen berjä etmekler münasibetli welaýat häkimligine dabaraly maslahat geçirildi. Onun dowamyny edilen çykyşlarda ýurdumyzyň owa hojuluk ulgamynyň ösmekligi, babadaýhanlarymyzyň ýerden bol paýta hasylyny almaklary, eşlet durmuşyň höýürini görüp ýaşamaklary üçin, döredip berýän giň şertleri üçin arkada prezidentimiziň adyna tüýsürekden çykýan hoşallyk hem alkyş sözler aýdyldy. Welaýatyň döwlete paýta taşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamasyny üstünlikli berjä etmekligi münasibetli medeniyet we sunugy işgärleriniň gatnaşmaklaryna tutumly dawara arkada prezidentimiziň sahabaty bilen gurulup unulmagy berilen Halaja trawynyň Garabekowul şäherindäki döwrüwa paýta arasylaýjy kärhanasyna geçirilip, ol aýratyn many mazmuny eýe boldy. Soňra bu ýerde paýta ýygym mövsümi döwründe hasta paýtanyp zähmet çeken paýtaçy käränetçilere, mekanizatorlara, awtologlaryň sürüjilerine hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar goşurly. Dawaranyň geçirilýän ýerine milli baýlygymyz bolan paýtadan edilen şol sany welaýatyň çäginde ýerleşýän paýta egirji kärhanalaryň önümleriniň, paýtadan önýän durly giyimleriň, haly we haly önümleriniň, ene mamalarymyzyň el işleriniň giňinden ýaýwanlandyrylan sergisem dawara gatnaşyjylarda aýratyn uly täsirler galardy. Lewaply babadaýhanlar häzirki wagtda bereketli pellerde bar bolan paýta hasylyny iň soňky hanasyna çenni zaý etmän ýygnamaklyk üçin tutonýarly zähmet çekýänliklerini bellek geçmegen buýsançlydyr. Ýurdumyzda 1.250.000 tonadan owrak agaltynyň Watan Habarlaryna tapşyrmagy ajaýyp wakalaryň biri boldy. Hasyl toýunyň öň sirasynda beýtaraplamyzyň şanly 25 ýylygynyň bellenýän günlerinäki hoş habar bayramçylyk dawarlaryny öwüşli övüşün berdi. Agaltynyň bol hasylyny ösdürip ýeşdiren edermen daýhanlaryň önürjilikli zähmeti ýurdumyzyň paýta taýýarlamak baradaky beýik maksatlarynyň amala aşýanygyny şertlendirýär. Ýurdumyzyň daýhanlary oýsina toplamynyň ösdirilmegini, zähmetkeşleriň netijeli iş üçin zerur şertleriň döredilmegini, owlaryň gülläp etmegini ýezgiderli üns berýän hormatly prezidentimiziň aladasyna önürjilikli zähmet bilen jogap berildi. Bu wajib mövsüme gatnaşyjylaryň kemmesi, şol sany ýere-ýeleri, kärnişler, owa hojulukçy hünärmenler, mekanizatorlar, kabul ediş bölümleriniň barlyk hanalaryň işgärleri, awtolog serişçileriniň sürüjileri şu ýyla ýetişdirilen bol hasyly dolu we ýetkisiz ýygna almak ugruna ähli zerur tagalar etdiler. Welaýatlaryň zähmet üstünligini gazanan daýhanlar ýurdumyzyň owa hojulugyny ösürmek, bu ulgamyň kädirki zaman technikalary bilen üpçün edilmek ugruna ähli tagalary diýen hormatly prezidentimiziň hoşallyklaryny beýan etdiler. Paýtaçy daýhanlaryň zähmet ýeňişleri, şanly seneleri ajaýyp sowgatdyr. Kädirki wagtda durly ugurlar öz şun alýan sanly ulgam arkaly geçirilýän duşluklar giňermeye bolýar. Olar gatnaşyklaryň ösürmegine möhüm wezipler aralyp maslahatlaşmagy mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň Mali we Iqtisadiýet Ministrliginiň ýurdumyzyň soňky hojulugy baradaky döwlet komitetiniň wekilleriniň Amerikanyň Case New Holland kompaniýasynyň Kavkaz, Günorta we Merkez Aziýa ýurtlary boýunça işe direktory Stuart Campbell'iniň arasyndaky onlaýn duşuk işiň häsiýeti betlenli. Türkmenistan dünýäniň ösen ýurtlary öňde barjy kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyga uly orun berýär. Şunuň bilen baglykda taraplar hyzmatdaşlygyň türli urlary boýunça meselelere aralyp maslahatlaşdylar. Case kompaniýasynyň häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän täze
Ýa-da kombaýnyň häzirki wagty Obukyjylyk institutyna synak edilýänigi aýratyn belärlikdir. Arkada prezidentimiň Obukyjylyk pudony dünýäň öňde barjy tejribelerini, ilmiň soňky gazananlaryny ornaşdyrmak barada berýän tapşyryklaryndan ugralanyp, bu pudoga sanly elektron ulgama arkaly dolandyrmagy girdmek boýunça degişli işler alınıp barylýar. Milli netirmeden taýýarlary netijesinde Obukyjylyk pudonyň maddi enjamlaryň binýadyna hasam puhtalandyrmak üçin 20 ölçerli maýa oýum serişdeleriniň goý berilmegi hemde daşary ýurtlaryň ýokary öňürçilikli döwrewap obukyjylyk tehnikalarynyň gurallarynyň ýygyderli satyn alynmagy, ekinleri ösürip ýetişdirmekde aratenki çäreleň öz wagtynda hemde talabalaýyk geçirilmegine ýardam edýär. Hormat amlarını orta yurdumuzun welaýatlaryny we paýtagtymyzda Aşgabatda 5-nji noýabrda saat 20-den 6-njy noýabrda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty ulugyny berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup Demiratup günnordan tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 8-13 gradus, gündüzine 19-24 gradus, kenarya taraplaryna bolsa 14-19 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup günnordan tiýle sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 6-11 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup günorta günnordan tiýle sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 6-11 gradus, gündüzine 20-26 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup günorta günnordan tiýle sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 4-9 gradus, gündüzine 19-24 gradus maýl bolar. Daşawd welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup günnordan tiýle sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 2-7 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulutly hawa bolup günnordan tiýle sekundy 9-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 8-10 gradus, gündüzine 20-23 gradus maýl bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 6-syna magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyny arşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçüriniň kadydan 12 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de güýz pasynyň dowam edýän günlerini, howanyň derejesiniň ütkeýänligini nazara alyp, pasla görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýeleşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýakly tüşen özüni bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ bolun ýelerler.